Salam alik mehriban iyleşler tagamana turanmasyňyz. Bitidin ähliňizde jan saglygyny ırsgal döwletçiligi, maşgala agdy berligini arzu edýär. Bizi şeýle toýly mekanda ýaşadýan, tynotymyzyň hakkı olanlar arkadagymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak bolmagyny tüýsüregimizden arzu edip, sunota singen ömürler atly gepleşigimiziň ýeni bir gezek sanyna tomaş etmäne çagyrýar. Mehriban iyleşler, hormat arkadagymyzyň ýol başçylygyna gülleýän, gül açýan watanymyzda toýlarymyz toýa, bayramlarymyz bayram ulaşýa. Biziň medeniýetimiz, sungatymyz gülleýä, gül açýa. Inha bugun künde hormat arkadagymyzyň ýol başçylygyna medeniýet sungat işgärleriniň şeýle hem Ustad Şahyrymyz Magtymly Pıragynyň şygyryet bayramy uly dawara uly şowkun bilen belenip geçilýär. Mehriban iyleşler, biz ilki bilen bu bayramçylyk bilen hormatly arkadagymyzy, ähli türkmen halkymyzy tüýsürekden gutlaýar. Goý elmi dama ýurdumyz parahat, asmanymyz arasy bolsun. Goý medeniýetimiz, sungatymyz güllesin, gülaşsyn. Hormatly arkadagymyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Mehriban iyleşler, hormatly arkadagymyz, biz öz medeniýetimizi, sungatymyzy ösdürmäne goşan adamlarymyza gowunmana haklydyr siýe. Gepleşigimiziň bu gezek sanyny, ömrüni, kino we teatr sungatyna baş eden Türkmenistanyň halk artistlary Muhammed Çerkezow şeýle hem Kakaw Urasahedowa bagşladyk. Mehriban iyleşler, ilki bilen men size häzir Türkmenistanyň halk artisti Muhammed Çerkezowyň ömrü we döredijiligi bilen gyzgaçyk tanış etmekçi. Türkmenistanyň halk artisti Muhammed Çerkezow 1911-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna gözel paýtagtymyzda eneden bolýar. 1930-njy ýylda Türkmen döwlet Teknikumyň drama bölümine okuwa girýär. 1932-nji ýylda onu tamamlap, öňkü Molenepes adynaky teatrna işe gelip, bütün ömrüni şol teatra bagş edýär. Hali artistlerimiz Sona Muradowa, Nur Cemal Füýünowa, Bayram Ana Nurow, Murat Feýtniýadow, Ata Durduýew, Hojaw Ana Durduýew dagy bilen bir sahnada çykyş edip, teatr hem kino sunatynyň ösmegine uly goşan halipalarymyzyň biridir. Sahna ustady Türkmenistanyň halk artisti Muhammed Çerkezow ýurdumyzyň teatr we kino sunatyna üçmejek iýiz galyran ustad halipalarymyzyň biridir. Onuň teatrda Badar Amantow bilen Garaja Brunowyň Keýmir Köri, Guseyn Muhtarowyň Allah nagaň maşgalasynaky bayramy, Badar Amanowyň Keminesindäki Oraz waýy, Altygarlywyň Aýgatladyň filmindäki Ebiz Hany, başga da döreden ençeme keşipleri Türkmen teatr hemde kino sungatynyň taryhynyň altyn hazinasyna goşuldy.
Men 1965-64 yıl Moğolipet Tiyatrına gelip Muhammed Şerket, Badar Amanov, Aman Gül Mehmet, Ata Durduyev, Qıdşe Diftah ulen bir sahnada çıkış etmek bana müyesser etti. Şonda men ilki geleyin atlanma. Adam bana attı göz bilen qarap Muhammed Şerket men öz yanına şair dedi vallahi. Muhammed Şerket tiyatr kino sanatının ve düğün tutan adamların biri. Elbette ben şu devirlerde halifelerle işleşen şeyler buyutanyadım. Buyutanmadı alam değil. Halifeler bilen bir yollan yöreğinde de buyutan sülen yöreğinde. Bütün halkın gözü şurada da. Şimdi ben bir halife var da aytsam Muhammed Ağa köp yaş artistlan halifası olan artist bey. Şeyle bir vakaniyat lazım meliye. 1965 şu 60. yılların içiydi. O matlar şey Marvel ayetine ul spektaküller gidiliydi. Keymir Kör, Akbal, 30. yıllar gıyıt salgıdı şulur yani ul spektakülleri. Onun şu yankı Marin bir Gökbalar diyen Angriyodun bir Gorki adına fiil vardı. Şon Tomut Kıyeme kulübüne çıkış ediyorduk. Şonu şutak amana Muhammed Şerket Ağa geliptir deyip Türkmen aradan o üttasık maşinini yaşlı adamlar şuları görmek için şonun geliptirler. Şu anırdan gelip yaşlılar yankı amana Ağa bilen Muhammed Ağa bilen vay bular diri görüyor. Hakik öde deyip şunu elleşip talamlaşıp gürleşip Marin kaptanlar Muhat Kalkoz bir kalkoz vardı. Muhat Kalkoz'un bir yaşayıcısı Halifa'nın önüne çörüge çağırdı. Onun Badar Ağa, Muhammed Ağa yöre uğrattığına idina seyredip "Ey balaca gel antenem" deyip yani benim alıp gittiler. Şunu bardık bolun, şu yerden baramızda şol yetmekek yolun uğrayam, ağtaç eneler mi, ağta kocalar mı, hemmedi artifeliye deyip bunları karışıp duran ekenler. Ay onun hemmedi elleşip salamlaştılar, davet ettiler, onun öye girdik. Nahar almakçı olduk bolun yani öye ettiydi. Muhammed Ağa deydi, kıyın vermeseniz deydi, bir 5 minut taşıktan gıdlan deydi. Hani hem olduydu. Ay millet koyana gülme hoğla sığanak sizin gelenizi görüp siz didarlaşacak bolyadı. Yine men şolar yadattan şayadı oldum. Bundan başka bir gen alran zat meni keçenne saparda gedip görkek inni yankı saparımızı kutorip yankı maşinimizde minecek bolup durduk adamların hoşlaşıp bolun. Anırdan el bir hatalça bir yaşlı el anırdan. Men gen alran zatçı yankı yaşlı ellide Edid Han geliptir deydiler. Han bir salamlaşalın Edid Han bilen neydi? Ondan geldi Muhammed Ağa duranırdan ellide. Hakiki Edid Han salamu aleyküm deydi yankı. Ondan durandan bir yeri deydi. O ne hakiki Edid Han neydi? Yok deydi. Men Edid Han'ı gördüm deydi. Diyor bir hakiki Edid Han'ı halifa şeyle ulubaha verdiler. Muhammed Şerket bilen köp işleştim ben. Akbal'la, Keymir Kör'de, Gıyıt Salgıdın'da, 30. yıllarda, Zadır'ın Ağış'ta, Muhammed Ağa'nın eden işlerini tiyatrda tanıyacak buradan ol köptür. Şol giden eterlen hemmedinle de bir esas rollarda çıkış ediyordu Muhammed Ağa. Muhammed Ağa'nın bir göreymeğe daşından bir yüzü agresyalı oluyor, ama gürleşende şeyle bir şadiyan adam mı? Ödüm bir ilmi dama işe berilen adam mı? Mun bir yine bir yeme Muhammed Halifa'dan öğrenmeli zat var. Şunki artistlara bir vakan aydatım geliyor yine. Manardan maşinine gelip han maşine minniydim ben. Yok dedi oğulluydu. Maşine minniyim ben yörecek dedi.
Gar yağıp dursa da, yağış yağıp dursa da Elmydamy halipa yörerdi bi. Şu taglığını veredim. Ondan soň bana teatrda ýanyna çağırıp Han Bayramjan Bärik gelliydi. Benim bir zat billiydi. Şu maşinam birsede gatur gowdat durýtmaýan diýdi. Artist diýlen diýdi Elmydamy çapyljagat ýaly özüni teýitlep durmalydyr diýdi. Şoň üçin hem diýdi kän maşina minmäňde hereketde bolun. Ay şolar zatlary öwretdi-de hereketde bolmaly, köp okamaly, köp zatlar bilmeligi. Aman ağa, Badar ağa, Gılç ağa, Atadurdy bular her bir mektepde. Bular mektep, şunkun şularyň emetini men öz oturan yerlemde de işleşini, şularyň özüni alyp barjyn şagirtlenme gurrun berýän häli şindi. Bular ödem kıyın urdu işledi bular. Şonda da näil ajaýyp sunwat öğretdi bular. Onunla mat çarada yok, adam yok. Şun ýaly, biz şo kıyynlykda işledik ogul, näçe gowy döwürde işleýäňiz diýdi. Häzir biz inni hadam gowy döwürde işleýär. Şuma dinni çıra däl, biziň her owa waraly, welaýatlere bary köşk ýaly teatrlarymyz bar. Aşy halipalar şo teatry, şon ýaly mümkinçilikleri görülmeýän etdiler-de. Ýöne bular şo kıyınçılığa döz gelip men Elmydamy diýerdim, Muhammed ağa haçan diýinjalýaňyz diýerdim de. Haçan gördüm teatrın içinde de. Ya bundan gitseňem kino studiýada dur, şo ýerde oturur. Muhammed ağa Türkmen kinosunda ses vermekde de ilkinci ses verenden biridir bi. Muhammed ağa Elmydamy şu ýaş artistleri bir daşyna ýygnap teatrda nähil bolmaly, köpçülikde özüňi nähil alyp barmaly, şu zatlar düşünürdi. Bulardan öwrenen zatlamyz näminni bugun ýaşlary geçirmek biziň borjumyz. Bizinni şunkun şu ýaşlara, şu halipalaryň häli şenni, şol eden beýgi işlerini, kino sunwadyny, teatr sunwadyny, öwreden kesiplerini şunkun bizinni şagirtlenmede geçirmeli, ýaş artistlarymyza geçirmeli. Onu geçirmem gelýär. Ol biziň gönlüň borjumyz. Bilen hormatly prezidentimiz şunkuna işlemäge, döretmäge uly mümkinçiligi açdy. Hormatly prezidentimiň gahrman arkadamyň jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun. İl ýurt bähbetli alyp barýan işlerem Elmydamy rewaçlyklardan rewaçlyga wetlensin. Ol kimeydi? Davanından toydular. Şahir olsan sonundan bize haber ver. Ol didardır. İyimediler doydular. Ol namazdır. Kıyamete koydular. Nesimini davanından toydular. Bizden salam olsun, cevap söyledir. Berekella, Allah verin biliptir. Allah verecek bolsa, vay içiliyere. Yani yine kim var? O nedir? Dervedesiz kaladır. Ol kömüldür, dervedesiz kaladır. Mazlumuri, enine şu suala cevap ver. Ol nedir? Ayağı yok, tavsiyan. Ol yılandır, ayağı yok, tavsiyan. Oturdan olmuyor. O nedir? Adam yağlısı diye. Bedevatlar adam yağlısı diye. O nedir? Toprağı üstü sürünmez. Erenlerdir delil bolup sürünmez. O nedir? Hiçbir doğuna verilmez. Şahir vurmuş ondan bir de haber ver. Yalan vururum, hiçbir doğuna verilmez. Memli, men nähili bagtly. Görýän. Atin. Hay yavru devlet ile gele
Şeýle ustad halipalarymyzyň kämil ýolundan ýörep, olaryň baky nusgalyk ýoluny ösdürip, ata watanymyzda, milli medeniýetimizde täze ajaýyp belentliklere götürmäge borçludyrys. Sungatymyzyň haqqy arka dağımyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak bolmagyny şu pursatda ýene bir gedek arzu edýär. Bu ojokdan ençe ustad ötendir. Muqaddesdir teatryň ojagy. Olar üçin sahnada bir watandyr, muqaddesdir teatryň ojagy. Aman ol Mehmet düýbüni tutan, bu sungat uğruna uzak ýol öten, badaraman şana şöhrata yeten muqaddesdir teatryň ojagy. Alty garly ençe kino döretdi. Bawandan ustad met bir ýigitdi. Artık jally aşyr keşfine girdi muqaddesdir teatryň ojagy. Muhammed Çerkezow Edizhan bolan, ata döwlet pek ýürek insan bolan, durdy sapar meşhur halnadar bilen muqaddesdir teatryň ojagy. Mehribaniyleşler, biz gepleşigimizi Türkmenistanyň halk artisti Qaqaw Orasahet we bagyşlanan sahypamyz bilen dowam edýär. Türkmenistanyň halk artisti Qaqaw Orasahet 1935-nji ýylyň aprelinde paýtagtymyz etekläp oturan Bagır owasyna ineden olýar. Ol çağalykdan ýetim alýar. 1953-nji ýylda Aşgabatdaky çağalar internadyny tamamlandan soň ilkinci Türkmen oğlanlarynyň biri bolup Moskwadaky Kinematografiya institutunyň kino aktyorçuluk bölümine okuwa girýär. 1958-nji ýylda institutu tamamlap, Türkmen film kinostudiýasyna rejissörüň kömekçisi bolup işläp başlaýar. Ol döredijlik ýoluny rejissör Altygarlyýewiň Aýna adly çeper filminden başlaýar. Türkmenistanyň halk artisti Altygarlyýew keşipleri aktyorlar saýlamakda kömek berip, özü hem kiçik keşiplerde surata düşýär. Geçen asyryň 60-njy ýyllarynyň başynda Aşgabatda ilkinji gedek Türkmen teleradio ýaýlymy işläp başlaýar. Türkmenistanyň halk artisti Qaqaw Orasahet we rejissör hökümine telewizionyanyň Türkmen film studiýasyna işe çağırýarlar. Qaqaw Orasahetyň rejissör hökümine ilkinji işi 1946-njy ýylda ýazyjy Nurmurad Sarıhanowyň kitap povest esasyna Gülmurad aganyň kitaby adly çeper filmi bolýar. Türkmen halkynyň beýik akyllary Magtymly Paragynyň kitabyny gowy diýesine çalşan Gülmurad aganyň teýfin durmuşyna bagyşlanan bu film köp ýyllaryň dowamyna Türkmen telewizionyanyň mawy ekranyna görkezilip, giň tomaşaçylar köpçüliginiň uly söýgüsine münasip bolýar. Gülmurad aganyň kitaby Gazagstanyň paýtagty Almaty şäherine geçirilen Fevitara kino festiwalyna baş bayraga münasip bolýar. Bu film Qaqaw aga uly awra getirýär. Halipamyz Qaqaw Orasahet 1966-njy ýylda ýazyjy Haji Ismaýylowyň Ikatanyň Burogly adly eseri boýunça film döredýär. Halklaryň dostluk dogullygyna bagyşlanan bu film hem uly üstünlüge eýe bolýar. Film Kiýew şäherine geçirilen filmleriň festiwalyna baş bayraga münasip bolup Qaqaw agan awraýyny hatan belende götürýär. Qaqaw Orasahet 1970-nji ýyllaryň başlarynda Türkmen film kinostudiýasyna işe başlaýar. Qaqaw aganyň bu ýerde surata düşüren ilkinji işi Dogollar Jappaklar baradaky film bolýar. Jappaklar barada bu şadyan çağlaryň keşfini kino sungatyna jallandyrmak rejissörüň öňüne uly döredijlik meselesi bolup durýar. Film çağlar we yetkinjeklere niýetlenenligi sebäpli rejissör bu filmi gülkülik hemde aýdym sal edip täsirli we dartganly wakalaryň üstü bilen gahramanlaryň ogur tapyjylygyny, ruh belentligini şowly görnüşlerde açyk görkezýär. Jappaklar filmi Türkmen kinostudiýasyna uly awra getirýär. Film Azerbaýjanyň paýtagty Baku şäherine geçirilen kino festiwalda çağlary we yetkinjeklere niýetlenen iň gowy film diýen bayraga münasip bolýar. Ey,
Süýji gawyna gel. Kime süýji garpydy gerek? Kime süýji garpydy gerek? Kime garpyz? Kime enha süýji garpydy bar? Ýaşuly, näme fewda giden okmy? Sen gaýgatma ýaşuly, biz häzir garpyz satyp bereriz. Süýji garpyz gelin alyň. Kime süýji garpyz gerek gelin. Süýji garpyzyň iň gowusy, süýjisi tölede al. Noş bolsun. Süýji, gaty süýji garpyz gelin. Gelin ine süýji garpyz alyň. Gelin. Kime süýji garpyz gerek? Gelin. Süýji garpyz, garpyzyň iň gowusy, köz ýazy gyzyl. Gelin, hani töläňdi alyň, iň noş bolsun. Süýji balýaly garpyz. Gelin hani adamlar, gelin. Görsene bossany, ne hili obadan gyz bolupdyr. Ýöne çopan oglanyň ýanyndan aýrylanok. Ýaňrama, ente bolar bergilerini üstünler. Merdan, han gowsynla saňa ýaraýarmy? Hal gaty kiçi ahyryny. Biziň öýümizde hasul hallar bar ahyryny. Entek çağa da, diňe halyny görýär. Uzyn gulakly eşekde. Gelin hal satyn alyň, iň gowy halylar. Gelin. Odan haly gözel zat. Hani fewdaňyzy goýun. Ýaşuly, gelin hasaplaşaly. Halaçy köp. Siz maňa ýene de kömek edin. Ýaşuly, wagtymyz pullanam gymmat. Bolýa, puluňyzy alyň. Bu halyny görseňizler, şeýle gözel haly. Muny satan alan adamyň öýü bagtly bolar. Teredin, nähili owadan nagyşlar. Teredin ahiryn adamlar satyn alyň. Gelin. Men onu alyan. Men alyan. Näçe? Men halyny alyan. Durun etek, durun, men aljak. Yok, men aljak, men aldymeýän. Yok, almadyn. Getir, men aljak onu. Al selveji. Sağ bol. Eger sen bolmadyk bolsaň biz näme iş ederdik? Ene, süýjün awat. Sen näme iş edip ýörsiň salpygulak? Eýtem sen jappaklaryň ogurlyk etmeýänini bilen okmy? Endi bar da ruly kate. Näme gerek? Ey musulmanlar, bu ýaty urtlaryň sözüne kim dilmaslyk eder? Men muny düşünürip biljek welin gaty yaramady eşdýän. Men siziň hyzmatyňyzda hojaýyn. Endi bar da trudy saka. Kenzi bir trundy saka. Oňa kenzi bar gerek. Kenzi bar halwada. Näçe? İlki bilen saka turunda. Ol ilki bir dadyp göräýsem diýär. Bolýa, alyň. Tarambur. Hojaýyn o sen halwaň süýjü däldi ýa. O ne hel süýjü dälmişin? Özüm ýaladym ahyry. Menkiden gow halwa bolmaz bütün wagtda. Iň gow halwadyr. Adamlar, dadyp görüň. Ne hel süýjü halwa? Muňa beredinle, men halwam süýjü däldi ýa.
Hani gümmol sördün. Halwan, kişmisin, bu balın muzun kim töler? Kim yen bolsa şonunum soru. Bala sen özüň idiň, kişmişem eşekden talap et. Kim bilýär berkem o saňa töler? Türkmen kino sanatynyň geçen taryhy ýoluna ser salsak, çağlar we yetgenjekler üçin döredilen filmleň oňlarçasynyň bardygyna göz ýetirgäs. Türkmen kinoçylarynyň çağlara niýetläp düşüren filmlerini ösüp gelýän ýaş nesli ahlak taýdan arasy ruhy bilen maksady uykunda terbiyelemek, durmuşda gabat gelýän kynçylyklardan akylly başly baş alyp çykmak baradaky pikirler öňe sürilýär. Ini şeýle filmleň birim 1970-nji ýylda Türkmenistanyň sanaty at gazanan işgäri Halipa kino rejissöri Kaqaw Urasayedowyň suraty düşüren Jappaklar kino filmi bolmaly. Bu filmiň başyndan te ahyryna çenni şadigan dogonlar Jappaklaň başdan geçirmeleri barada gurrun berliýär. Olar filmde ilmida teoriýaky horluk görýän adamlara kömek edip durly kynçylykly ýagdaýlarda akylly başly hereket edýärler. Kino sinaglar boldy, bagarda alypdyk. Köylüň törekden alypdyk. Kino öslerden oýnamaly. Şo kino sinagda biz o wagtlar çağa bilemizok, kinonyň bilemizok, beýleginiň bilemizok. Oýnap ber, onu rejissör assistentleri geldiler. Aşyr dagy, sapar dagy. Geldiler şoňalyk siz filme rol aldyňyz. O wagtlar men şuwadyň noçalar öýdüler. Şonu bir orkestrda saat çalýardym. Şu orkestra geldiler-de. Onu şonu elbette şu filmde de kadrlarımız var. Dutar çalýarlar, men öz dutarym var, adım var, şoň gabat gelendir de elbette. Ýamragy eliň birden gelmelýär. Saat çalanda. Ýamragy şoňalyk azawlyk saat oňraýan ekenin, zat piýata keçen ýazmaşýa-da. Jappaklaryň arasynda bir saatlar ramen bolýar. Jappaklar deme 4 ikinci doğru yapmaňy onu ýerine ýetirdim. Başdan hem ýaş bolan soň bilemizok, Kaqawan kömegi bilen köp taatlaryny öwretdi, zat etdi. Ulluhan film taýýarladylar. Şol roli ýerine ýetirdik. O wagtlar o meşhurlyklaryň arasynda Ulluhan at awraýarlyk, şeýle munasip bolduk. Ve döwletimizi awraýa getirdik. Men özüme ingul at awraýa diýermişim halkyň bahasy. Şunu da barsak biz filýalarym, hormatlaýarlarym, tanýarlarym. Elbette ýa filmiň şowuluşyny görkezýär. Halk arasynda gaty ýaýran bolýar-da, ýa at awraýarlar bolmaly. Çağlar üçin asl niýetiniň ulluhan adamlaryň muňa seredýärler. Ýene bir sündüň ulluhan sebäpleri artistler bar. Bazar Amanow, Oljahan Mämikowa, Durdy Saparow, Sar Garryýew, Owlurdy Mehmet Kuliýewa, Akmat Bäşim, Şükür Kuliýew, Gurban Keljäýew, bütün ýurdumyza belli adamlar, artistler. Bizim rejissörimiz şoňalyk beýik artistlary saýlap öz orlaryny paýlamagy elbette şolam bir şowlugyň bir alamatydyr da. 1978-nji ýylda Kaqaw Urasayedow Köýtön nalası diýen çeper film hem surata düşürýär. Bu film hem Kaqaw aga uly üstünlük getirýär. 1970-nji ýylda Moskwaň Şepkin adyndaky ýokary teatral училищеде muhtaryk geldik. Şol 70-nji ýylda Jappaklar alınıp ne basım görkeziljek diýip teatrda aktörleriň arasynda ummansyn işgärleriň arasynda şu wagtlar gurrun bolýardy. Elbette biz soň görkezilişinde gatnaşdyk. Kaqawdyň ara şo taýda wagt düşdi. Onuň Kaqaw Urasayedow kino alýar diýip ýanky teatrda gurrun ýaýrap başlady. Onuň olan Köýtön nalasy kino alýarmyş, oňaly neme diýip. Ha bir gün Tany Rustam we
Yaş tomoşaçylar teatrının orta bölümini işleýetdi. Soňul şu kinoda Gyýlar Han Şetden oýnady. Hawa. Onu şu diýdi, şarhyny kakyw diýdi, kinoga çağırýar şu kino diýdi. O dogry oňatlar kakywym tanandyk. Kinostudiýa entek Türkmen filmiň işlerine entek girişip barandyk. Hawa. Onuň şuňal pikirler bilen bir arkaýynrak pikirler bilen o entek kino işläp başladyny ýokla diýen pikirler bilen. Hawa onuň bardym. Şonu da bir ak telpek giydirip yankı Türkmen köyüne giydirip şu döwrüň nemesine giydirdiler. Surat aldılar. Onu bir küçünden bardım. Kakıwym ödüm joşgun adamdy. Ol işe başlanyny işeýle bir joşgun bilen başlaýatda. Umman işe yapşanna sunuda yapşanna bir hil joşgun bilen ähli adamlarym bütün dörüjülük işgärlerim ýokary derejede saklaýady. Şuňaly bir häsiýeti bardy. Onu şuňaly ýokary derejede bir hil joşupdan men gerek adam tapdym. O onuň nişanlyk bilenim kabul etdiler. Uly bölüm bolup näçe tany ulug o näçe adam köýtüne uradyk, köýtüne bardyk. Köýtüne ozy diýsen bir öz boluşly gaty bir täsin ýurt. O taýda hakykatdan bir siýahatçylaryň bir şeýle özüni gowdujak ýeri gaty täsin ýer. Büyük yankı dağlar, kirt dağlar, yankı ertirden turduk bolin, ovan orta arasında köl var. Kölün ortasında da adacık var. Akşam ara yine şu kölün yanına vardık bolin, yankı adı kölün oğrasında dur. Ondan şol adamlardan sonra şeyledim. Bu dedi şungali aşağı yere degenok şu sudan imitlenip yani bir dören yankı bağ neme hava süýşüp. Hava kiyany süýşüp diýdi. Diýen täsin ýerlerken. Kino alınan yeri, şo wakan hakyky bolan yeri. Ana şoňa aýtjak bolan hakyky bolan yeri eken hava. Onuň man ýaşlylar masaga etdiler. Ýaşlylar diýenim o taýda şu wagtky kinoň lehenleri, men aýtsam Baba Annanow, Ata Döwletow, Artyk Jalliýew, o Aman Ödeýew, Akmurat Bäşiňew, umuman şeýle leheniň arasynda men düşmegim umuman bir tarapdan bir hili tolanırjy ýagda ýöne bir iş etmekde, keşif döretmekde bolan köp kömek etdiler. Kakyw Rasaýew bilen işleşmek diýsen täsin özüm gyzykly. Ya Kakyw'ň özüm bar. İlki artistliği oturýardym. Kakyw'a bilen men ilkinji tanışlygym 1972-nji ýylda Tomas Aýlar bolupdy. Men goşungullygyndan gelip Ýaş Tomaşçylar teatryny öňkü işlenýärinde işe başladym. Şonda Kakyw'ň kömekçilerinden biri gelip Kakyw'ň kinostudiýa çağırýanlygyny aýtdy. Jappaklar kinosunda Gelli Çopanyň keşfine düşmek üçin çağıran ekenler. Uman kino sunuwatyna men ilkinji halipam hormatly rejissörimiz Kakıw Rasaýew boldy. Şu Jappaklar kinosunda başka keşiflerde Türkmenistanyň halk artisti Badar Amanow bilen, Durdy Saparow bilen, Oguljahan Mämikow bilen, Oguldur Mehmet Guliýew bilen ine bir Ýuwaşgeliniň gaýnanasynyň keşfini ýerine ýetiren Aýtoltan Berdiýew bilen belli kino artistimiz Şükür Guliýew Ýuwaşgelinäki gaýnanasynyň keşfini ýerine ýetiren Altamanyň keşfine Jappaklar kinosunda surada düşdi. Belli kino artistimiz ikinji Altamanyň keşfinde Gurban Keljeýew şowly çykyş etdiler. Şular ýaly halipalar bilen ilkinji kino ädiminde ilkinji keşfi ýerine ýetirende
şolardan şolun özüne alıp barışı, şolun işine olan ahlakı, olur sebebi bizden ençeme kinolarda, ulu keşiflerde özünü tanıdıp, halkımıda özünü söydüren halife artistler. Elbette ilkinci adamlar kıyınlı, yöne kalkı vagan şeyle bir hasiyeti vardı. O şeyle bir pespel, açık gönüllü, hiç kaçın kino alıp görke, yekecek edem işlerlerine, ya artistlere kaharlarını görün yerim yok mu? Şeyle artistlere öyle etmeli, şu keşifte ne ili bolmalığını düşündürürdü. Tam artiste, oğlum artistem dörcülük adam takırı. Oğlum hani ödükçe ne hilirek ne dersin deyip her kim, her artist ödü onun sol keşfe koşanlarını koşup ödüçü bolan yerini bolya diyerdi. Hiç adamın göğünde değmen ayta onu hüvetlendirip, ruhlandırıp kakıvağa ehli kino başlarının kotoryansa artistler bilenim kinoda işleyen bilece so iş alıp barayan kardeşler bilenim katı mülayimdi. O kinon operatörü Osman Saparov, Tadınyadan bizim belli kompozitörümüz Nur Halmamedov. Katı şolar yali kinonu alanına adamlar kakıvagan ödü bile düşünüşüp işler yali kardeşlerini haylap alanlık için. So keşiflere doğru artistler haylan için şeyle ben fikrimce şeyle şovlu kino dörödü, capaklar. Nesibedenden iň çağalar. Tanrı yalkasın telvece. Horluğumuzdan yana kapırgalarımızı sana vermeli. Alan, iň. Inni siz ne edip yaşayacak? Hemme zadyňyza kelek bayarly. Ziyan yok. İşler canımız sağ, elimiz gözümüz avat, işten kaçmırız. Ho, elimiz gözümüz avat, işten kaçmırız. Biz işten korkumduk. Ola gowlu bolen, siz kyskanmanam bileňizok. Bir döwüm çörügem il bilen paýlaşýaňyz. Çapaklan ýüregi ak. Salamu aleyküm. Aleyhisselam gellican. Gel, geç. Ahire iýdiňize dolandyňyzmy? Men azajyk ýün getirdim. Yarata alyň. Goýun eken, hal çiterin. Umuman aydanda kakı orası hedef Türkmen kinosunu östürmekte katı ullukan işler ettiğim halifalarımız hakkında geçmişteki büyük sungun işyerlerimiz hakkında keän iz galdyran halifalarımız hakkında keän kızykly gürrüňler edilýär, ýatlanýar. Hormatly prezidentimizin jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ähli tutumly işleri rowaj alsyn. Mehriban ýerleşler, garaşdyrlygymyza eýe bolandan soň Kakaw Uras Sahyetowyň dörüdüjülük dünýäsi täze gözleglere ulaşýar. 2004-nji ýylda dörüdilen Bagtyň açary adly çeper filmde durmuşyň uly ýoluna gadammasan ýaşlara kär taýlap almakda paýhatly bolmagy ünelýär. Halipa Kakaw Uras Sahyetow 2005-nji ýylda köp çağaly Bagtly türkmen maşgalasynyň durmuşuna bağışlanan Çakan Ağa adly gülküli çeper filmi döredýär. Bu filmde çağa terbiyesi, nesillerin arasyndaky ara gatnaşyk barada gyzykly hem täsirli görnüşler bar.
Matematikadan 2, geografiyadan 2, ene dilinden ama 2 oğzenki. Kıyıv, näme on neresi çağağın üstüne kıygırıp dursun? Näme berin kıymeti mi? Kıygırman mı? Vurarnam. Edep terbiyeni vermelekenin. Kim şey edip terbiye veriyor he? Nizamadır Bestir bayramına. Akıl satıp durmada gönül. Bollun men başıma kemenler. Temel. Ne diyen ay kaka, sen men başka yürülen çalışıran olayma, men dine 4 başlıklan okuyanı. 5 galyan, 5 galyan, 4 galyan, 5 galyan maldan ikiliklen näme? Ay kaka bu 5. dadakı aman atayfın bakalara. Amen olsa 5. bada koyan. Ay oğlum ha. 5. bada diýsene. Kina sunuwatyna, kina rejissuratyna bir näçe işler bilen, öz adamkärçiligi bilen, halipalyk derejetine ýeten Hakow Orasahatyw barada gurun açylýar. Hakow Orasahatyw özüniň bütün ömrüni kino sunuwatyna bagşladan adam. Şu sunuwat bilen ýaşap, şu sunuwat bilenem gelen adam. Men Hakow Orasahatyw bilen 1997-nji ýylda kino düşürilýän ýerde duşmak meýter etdi. Ina şonno Kakwaga Bagtaçar diýip bir film alýan eken. Şonno şo köşülük eltin şo bir rol bar şonu bir oýnap berdin diýip haýyş edipdir. Ödem ýanky Molnepet teatryň zalyna. Kakwaga enzamlaryna teredip berdi. Menem barymda "Salamu aleykum ýaşuly." "Wa aleykum assalam, saglyk." Şetde ödüňi ötäýdi. Indi menem näme diýjegimi bilmedim ondan gaýdyn. Ýaşuly dedim ha. Bir çağına ne keneyim ol neydim surda düştüp bol menem şoňa geldim bolýyn. Düşüp bilermiken men şo kino diýdim onu. Sen kim diýdi? Menem köşül başly wagt men aladam bilen bilmändir nima ýüzüme derdip dur. Kakwagy bilen şeýtdirip ilkinji tapar kino düşürilýän ýerde duşum. Ondan soň 4 filme düşdüm. Men Kakwagy bilen işleşmäň şeýle gyzyklygyny, şeýle şoň bilen şeýle ýöntem işlemeligini men begenlerdi. Halipe hökmüni, ýaşyl hökmüni, adam hökmüni bize köp zatlar öwretdi. Kaka Orasahatyw 2005-nji ýylda Çakan Ağa adly filmi surata düşürge. Bu da Halipaň beýleki eterlergäli, halkyň söýgüsine münasip bolan filmleň biri. Bu filmde çağalara döwrewap bilim terbiýe bermek türkmen halkynyň eşretli durmuşy barada gurrun berilýär. Salamu aleykum. Salam. Mektebe uğradyňmy? Owa kaka. Ay berekella. Assalamu aleykum. Aman işten geldiňmi? Ve aleyküm esselam. Mektebe uğradyňmy? Ay berekella, berekella. Kaka salamu aleykum. Aman işten geldiňmi? Ve aleyküm esselam. Hawa geldim. Kaka salamu aleykum. Aman işten geldiňmi? Ve aleyküm o. Ey keywani, bulan barın birden uğradyp bolanok, bulan derdinden men takalım diýip bile. Kakao Aganyň 2007-nji ýylda giň tomoşaçylary köpçüligine çykaran Gyzykly Gedelenç atly çeper filmini kino sunuwatyna döreden iň uly işi bolup durýar. Kakao Orasahatyw döreden bu filmine ýaş türkmen artistleri bilen bilelikde Jappaklar filmindäki gahramanlardan bir näçesini surata düşmäne çagyrýar. Men Aşgabatda gidip gelinçem. Hür Cemal. Hocalygyň hojaýyny, öýüň bikesi, gelin keýwan sensiň. Men barymdaky ýaly daňdan dörtde turup, pomidorlary, hyýarlary, bulgarlary hemmesini terezde çekip alyp satyra berersiň. Oğullu,
Senem her gün daň bilen süýt gatygy şey dersin. Bor enesi, bor. Dursun Cemal, sen bolsa mallara seyredersin. Nahar soram sen boynuňadyr. Näme gaýt? Ýüzüňdäki şatlygyň ýoga sene gaýt. Gaýnymyzy görse gitmesini goýaýmasyn. Men gaýdyk gelinçem, öýüň ket hudasy, şanazar bolur. Şanazaryň aýdyny perman diýeni kanundur. Ece, men iň baýry oglum. Ulu oglum. O Türka. Ket huda şanadar bolmalymy? Mene karşı ece. Öýköledim. Begnadarym öýkölýär. Senem begnazarym kakyňyza çekipsiňiz. Kakyňyz bolsa 100 ýyl ýaşap, gazanmany öwrenmän, sowurmany öwrenli. Ne diýen ece? Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam mevlam, sağlyk bey. Şükür. Salam aleykum. Sağlyk mısın renge? Mevlam, aşka vade diýenişiňiz diýeşdim öýle. Aşka vade diýenliňiz üçin ya. Watyr gepimi. Aşgabada diýär takallar. Aşgabada. Sadap baýamy diýeni. Sadap baýamy diýär. Arlylyň adagy hatyl bolup ýetişen çagy aşgabada gidip aklyňyza näde uçally? Yok. Men tanaýan sadap baýym boljak bolsa hatylyň ýetişen wagt aşgabada gitmeller. Erti birgün aşgabatdy gulluk edýän agtyjagym Gudratjan harby katamny kabul edýär. Şey diýene. Harby kasam mukaddesdir. Onu top-tomoýyň bilen gidilýändir. Harby katam dabarasyna hotarlan gatnaşmagy garaşlyk eýämini dören ajaýyp däplen biridir. Geden menne bir gedip pedilesinne. Elince kokşura görey. Bor ýenge. Aşgabada gidýäniňi tutuşawa buğuşlap çykdyň dämi? Ýeri sen o zatlar näde götürjek? Ya keýwany götürse bulary otly götürýär. Otly götürýän bolsa, hana? Olaram basa görüy. Ha keýwany. Din jamalar ilgünün yumuşun bitirip netip bolsa sag bolsun amalar. Ay oğlun, irtirden merin oğluma, yegenme, ağıma, atama, gaynatama eltip beri görsün, neyip yönü getirip yatırlar. Dünyanı koştun ne olurdun ha? Seni Aşgabatda din salacak mı? Ya ilgünün koşkolumunu paylayacak mı? Hay kemper. 69. yıl yadından çıkaydı mı? Sana ak yaylan yumuş oğlan nerler? Bide şeýle halipalar ýatlamany uly mümkinçilik döreden hormatly arkadagymyza şu pursatda ýene bir gerek köp sag bolsun aýdýar. Edilişler ýurdumyzda hormat arkadagymyzyň ýol başçylygyna medeniýet sungat işgärleriniň bayramçylygy uly dawara, uly şowhun bilen bir hepdelep bellenip geçilýär. Mehriban ýerleşler bizemtiň ähliýiňizi medeniýet sungat işgärleriniň şeýle hem akyllar şahyrymyz Magtymly Pıragynyň şygyryýat bayram bilen bizden ähliýiňizi tüýsürekden ýene bir gezek gutlaýar. Goý elmi dama ýurdumyzda medeniýetimiz, sungatymyz
güllösün gülaştın. Sıngotumuzun haqqı onlar arkadağımızın canı sağ ömrü zok bolsun. Hoş sağ olun mehriban iyleşler ilmi dama, sağlıkta, toylarda görüşelim.